Ozal habar berişimiz ýaly bugun İran İslam Respublikasyny prezident saýlawlarynyň ikinji tapgyry geçirilýär. Onuň çäklerini Türkmenistanaky İranyň raýatlary üçin iki şäherde Aşgabatda we Marda saýlaw участоklary döredirler. İran İslam Respublikasynyň Aşgabatdaky ilçihanasynyň habar bermegine görä Türkmenistanda ýaşaýan İranlylar İranyň Aşgabatdaky ilçihanasyna ýa-da Mary şäherindäki baş konsullukda bu saýlawa gatnaşyp öz seslerini bermek mümkinçiligine eýe bolýarlar. Lotfabad we Aşgabat terminallaryna İranly sürüjilerin seslerini ýygnamak üçin hem mobil gutusy hereket etdi. İran İslam Respublikasynyň prezident saýlawlarynyň birinji tapgyry geçen hepde geçdi we Dalaşger, Masud Pezeşkiyan we Said Jalili saýlawyň ikinji tapgyryna geçdiler. Bu ýerde Atawatan media toparynyň sowallaryna jogap beren İran İslam Respublikasynyň Türkmenistana adatdan daşary we dowla ygtyýarly ilçisi Ali Mojtaba Ruzbekani saýlawlardan soňra Türkmenistan bilen İranyň arasyndaky gatnaşyklaryň merhum prezidenti Seyit İbrahim Raisiniň ýolundan dowam etjekdigine anam bildirdi. İranyň ilçisi İran İslam Respublikasynyň täze ýol başçysynyň döwründe Türkmen-İran gatnaşyklarynyň ähli ugurlarda hasa puhtalanjakdygyny bellädi. دو ملت سود خواهند برد و امیدواریم که آینده خیلی روشنی برای هر دو ملت داشته باشیم.